Köplenç adamlar durmuşda näme etjekdikleri barada gurrun edýärler. İş, söýgi, gezelenç, diňjeliş, ýöne siz biziň durmuşymyzyň nähili gysgadygy bar diýip pikirlenip gördüňizmi? Ortaça biz özümiz üçin näçe wagt sarp edýärkäk? Dünýäniň öňde barjy uniwersitetlerinde işleýän alymlar bu zatlar biziň üçin eýem hasaplapdyrlar. Bu sanlar sizi hayran galdyrmak mümkin. Siz özüňiziň durmuşy kuýuňyzy nähili peýdalanýarsyňyz? Häzirki wagtda jemgyýet öwrenýän alymlaryň berýän maglumatlaryna görä, ortaça adam 79 ýaşa çen ýaşap bilýär. Elbetde siz monakal ýurtlarda ýaşaýan bolsaňyz, siziň ýaşyňyz 90-a çenli baryp biler. Bu zatlardan başga-da biziň üýtgedip bilmeýän zatlarymyz bar. Iň esasy zat biziň bedenimiz. Siz günde ortaça 8 sagat ýatýar diýeli. Bu siziň ömrüňiň 3-den 1 bölegi bolar. Pikir edip görüň, 26 ýyla golay uqudy. Ýanky 79 ýaşymyz 53'e gelýär. Bu tek başlangyjydyr. Ýewropa döwletlerinde mektep üçin ortaça 10-12 ýyl sarp edilýär. Günde 8 sagat, hepdede 5 gün, bir ýylda 36, hepde bilim almak üçin sarp edilýär. 17 million sagady golay mektepde geçirilýär. Durun. Tek mektepden berilen ýumuşlary ýerine ýetirmek üçin sarp edilýän wagty hem hasaplamaly. Mektep döwründe onuň üçin ortaça 25 000 sagat sarp edilýär. Bu bolsa ýanky 53 ýylymyzdan 3 ýyl aýrýar. Mektepden soň institut ýa-da uniwersitet gelýär. Bu bolsa biziň 53 ýyl ömrümizden ortaça ýene 5 ýyl aýrýar. Hemme zat gowy bolan ýagdaýynda ortaça 48 ýyl ömrümiz galýar. Egerde siz ýokary okuwuňyzdan soň gowy işte işläp, durmuşda saýlan käriňizde belli bir sepkitleri ýetjek bolsaňyz, siz hepdede 40 sagat işlemeli bolýarsyňyz. Eger ondan köp bolmasa, elbetde bu hasamyza her ýyldaky 2 hepde dinç alşymyzy goşmak gerek. Ene azyndan 10 ýyl ömrümiz gelip çykýar. Ortaça 38 ýyl ömrümiz galýar. Elbetde siz wagtyňyzy taşyýtly ulanyp bilersiňiz. Öýüňize ýakyn ýerden iş tapyp, işiňize takside gidip gelip, ýöne köp maglumatlary görä, ortaça adam ömrüniň 1,5 ýylyny ýolda geçirýär. Öýden işe, işden öýe. Bu bolsa hakykatda seretsek 2 ýyla golay wagtyň alýar. Hawa, ömrüňiziň 2 ýyla golay wagty ýola sarp edilýär. Seredip otursak, ömrümiziň 36 ýyly galdy. Geliňini iş bilen okuw bir gara aýralyň. Ünsimiz biziň bedenimize zerur bolan nahardyr beýleki önümleri jemlesek, ortaça 70 minut sarp edýäris. Bularyň ählisi bedenimiziň kadary işlemek üçin gerek. Biziň bedenimiz ilk alyn 79 ýyl ömrümiziň 32 000 sagadyny ýemy siňdirmek üçin sarp edýär. Bu bolsa ortaça 4 ýyldyr. 32 ýyl ömrümiz galdy. Öý işleri, durmuşdaky meseleler, olarsa nirä gideli? Bular günde 1 sagat wagtymyz alýar. Seredip otursaň, indi bolsa 29 ýylymyz galdy. Nähili gülkünç bolanyna garamazdan biziň bedenimiz özüni arastalamaly ahry. Aşgadan boşaltmak üçin jemgyýany 3 aý sarp edilýär. Munyň üstüne telefonda oýundur videolar görüp geçirýän wagtyňyzy goşuň. Bari ýok ýene ömrümiziň 16 ýyly galýar. Intek bul hem soňy däl. Biz 65 ýaşymyzda pensiýa çykdyk diýelim. Emma pensiýa çykan adamlar galan wagtyny şeýle gowy geçirip bilýärlermi? Statistika maglumatlaryna görä, pensionerleriň 65 ýaşdan ýokary 50 götürüminiň haýsy hem bolsa bir keseli bar. Indi bolsa pikir edip görüň. Pensiýada keselleri bejertmek üçin ortaça näçe wagt sarp edilýärkä? Garry wagtymyz öňküden hem köp wagt gidýär. Gas takygy statistika maglumatlaryna görä ortaça 16 ýyl sarp edilýär. Ine şol 1 ýyl wagtymyz galdy. Şol 1 ýyl öz ýüregimizdäki isleýän zatlara sarp etmek üçin. Ol ýaş wagtymyza ýa garry wagtymyza garamazdan sarp edilýär. Mysal üçin siz ýaş wagtyňyzy köpräk öz ýakynlaryňyza sarp edip bilýärsiňiz. Haçanda ulanyňyzda möhüm işlere ýa-da başga şäherge göçmek üçin sarp edip bilýärsiňiz. Ýanky galan 1 ýylymyzdan şol zatlary alyp boljak wagt ortaça ýylda 10 güne deň. Şonuň üçin siz bu durmuşa getirenlere minnetdarlyk bildirmek üçin 300 günimiz galýar. Ömrümiziň 5 götürmi. Şonuň üstünde pikirlenmegimiz zerur.
Biziň pikir etmeli zatymyz öz bagtymyzdyr. Köp kişiler bir zatlara ýetmek üçin ir bilen turup, işe howlugyp 40 ýyl içinde ortaça ýylda $5.000 gazanjak bolup, işe gidip gelýän maşyna aljak bolup, ömrüniň aglawa bölegini sarp edýändiklerini bilmeýärler. O zatlar adam üçin diňe wagtlaýyn bagtdyr. Ören gowzat bolsa, biziň käbirimiz özümize ýarayan zatlar edip, hakykatdan hem bagtly ýaşaýar. Durmuşyňyza täzelikler girdin. Belki şol siziň bagtyňyz üçin ilkinji ädimiňiz bolar. İşe barýan wagtyňyz ýolda iç gysynç bolýandyr. Emma şol wagtyňyzy peýdal zatlara sarp edip bilýärsiňiz. Ömrümiziň 13 ýylyny biderek telefona sarp edip geçirýäris diýip Cambridge Üniversitetiniň alymlary belläp geçýärler. Ýöne wagtymyzy has peýdal zatlara sarp etsek näme bolarka? Biznes mailnamamyzy düzsek, bizde häzirki wagtda bar bolan internetiň üstü bilen öz ideýalar, pikirlerimizi başgalara ýetirsek, bu tarapdan seretseň, özümize hasda köp wagtymyz galjak. Yer şary hiç kim üçin durmaýar. Durmuş dowam edýär. Wagt ine iýde öwrüp bolmajak zat. Siz puluňyzy sowduňyzmy? Hiç diýen ýok. Sizi dostuňyz ýeke goýdumy? Gorkora zat ýok. Dünýäniň ähli künjeginde hem şeýle. Gorkunçda haçanda siz wagtyňyzy ýitireningizde, ol gidýär. Her näme etsegem ýitiren wagtymyzy iýde dolap bilmeýär. Siz özüňize bagtly adam diýip bilýärsiňizmi? Eger jogap ýok bolsa, onda bir zatlary ütgetmäne wagt boldy. Ýönekeje zatdan başlan. Siziň daş döwrüňizi gurşap alan gowy zatlary ünsberiň. O zatlary şartlanyň. Erbet pikirleriniz bolsa, gerekmejek zatlara zibil atyň. Şonda siz has bagtly bolarsyňyz diýip psikologlar aýdýar. Ilki seretseň 79 ýyllyk seýahat has gysga. Ýöne dünýä hem 24 saat dowamında ösmändir. Sivilizasiýalar bir onuň içinde emele gelmändir. Tehnologiýalaryň ösüşi bolsa bir näçe hepden içinde amala aşmandyr. Biziň bilen hem edil şeýle. Gerekmejek zatlar aýyrmak, aňymyzy durulamak, bagtly bolmagy ymtylmak gerek. Bugunlukça bolsa köp sag bolun dostlar. Siz öz wagtyňyzy dogry ulanýarsyňyzmy? Häzir öz durmuşyňyzda bir zatlary ütgedördiňizmi? Soň geljekde ökünmedýäli. Tesbirlerde öz pikirleriniz bilen paýlaşyň. Eger video göwnüňe ýaran bolsa, kanalymyza agza bolup jaňjaga bas. Like goýup, videony dostlaryň bilen paýlaşmagy unutma.